ruhlu ve iyeli öy. Şulayınka? Bu? O caylam. Oğlu faun. Tanrıyal kız. Vay, değerli cacayım. Ya bismillah. Ruhlar, trifoga, teyze adam geldi, teyze adam geldi. Gelindi ne mu? Gelişiyalı gider tero koysana. Doğru aytyan, önkülörüm bir geceden son gelişiyalı illarına gidiptiler. Allah can, eden arzuma yettim. Sen arzulan yerini derre bitkudur. Hani hemen dinlanın hani. Vay, minsiz bolon okmay, minsiz hiç kil bolon okmay. Indirnam kil kalayana. Gelaydı. Minsiz bolma yara, sen biliyana gelay. Gel. Vay, senin suç kırrınlan iştiyan molin. Ölenme kınamakta. Bugün ne uğrun yoklu? Şeydi var mı adam orkuzel yani? Ulaş otur. Ana. Allah can, giderlik bir tütedeyin. Ayırla ayırla arvahlar cinler ayırla. Niye mi? Min berde yaşamalı ayırla. Yavaşça oğlum. Benim var. Bäri gaçyraman çeşin yerekene. Romantika yadımdan çıkar şu 10 kiloluk tağım sayılığında süyücülüğümden yana naharlar. Buray daro. We've been living in sin so long, all the feels are gone. Nama? Zaman kadar yoktur. Bärlernem ýok bärlernem, gowrak ýok gowrak. Inni men 10-njy mikrayona gelimde, maňa şu kapydan girimde, ses berip durasan. Düşündüňmi? Häzirin sene düşmekler. Dur. Sen nahar yemekden başga hiç tat oňaraňa. Men elimden gelmeýän zat ýok. Özüňe göwnüň etýärmi? Soňuna etýänmi? Ýörenle kuchня kim birinji nahar pişirmeşe. Yür. Final round. Tadam! İyi ya, nerede pişirdin? Sen çimdene müttekin mi? Bäs, taamçı aklım. Kim o zaten? Hatırlamadım.
Ay kakada bağladığımda da Ay dere de ütkak gidenler bağlayacağım. Vay tu şovur şu mu kaya? Vay ne bileyim bağladığım yine var 3 gözünü şovur gördüm onu yazı bağlanmar. Ha o benim uğraşım gitti. Sağladım bu da katı gitti. 5 yıl oldu giden o koyduğunda 5 yıl oldu. Ay bana kakada. Av. Ormasıyla gel ya. Av. Vay. İne gel vay bağladığımı denen gel. Şu mu ka? Şu gelen oğlum bu kayaman. Ben de o oğlum. Vay bir oğlum denen o der. Anne baba nasıl? Anne baba mı? Ay. Ay geçen öyle kalkamı elim ağam öldü. Hakikat oğlumuz da. Ay kakada yakıt iyi görmek. Öyle falan iyi görmek. Yürü. Anne baba size hediye getirmişim. Ana. Ay sağ ol. Sana Rusko. Ay buradan taşa yuttum gelip gattır ovadan alıptır. Bağlasın sana ine. Yıllar kalmadan iyidir. Hav. Kaç oldu. Koy sen elleme. Elleme diyen ben sana elleme. Oğlum iyidir oğlum. Bağlasın. Al oğlum, İne al, sana. al. Bağlasa iyidir oğlum. İyi oğlum. Ay bir yere. Koy. Elleme dedim ben sana. Oho! Dostum geldi. Kim olduğunu sen? Hatırlamadım. Mehmet İtay. Men sen çağalık dostsun ha. Anne baba size sipariş getirdim. Vay sipariş ne böyle mi oğlum? Verme kırma dasta kolye ece şöyle Uy dasta. dastavka. Hayırdır dastavka bu. Bak be. Vay. Hanşo nire? Yapıyor mu kaltım? Ey neymiş lan? Yapıyorum ben terim. Mongol yatsın can sağan. Gelenine bıray oldu. Sokaka giysi yapıyor heni de seni. Mallara Tur mallara terim. Tavuklara in vermeli. Tur. Murtuğum ayır. Saçmam ki sen. O zaman bana ayırsan murtunu. Burnun aşağına karıncıyı seni ala gelip. Yok etse murtuğum görmeyi. Eynini ayırsana. Gül ol mutfak deryen. Her taraza gidip saçırım sıyırdırsın. Sıyırdıracak. Yaman saçma. Yaman metre diyen sen. Be. Doğru da valla. Ben bir ayıma yıllık kalmasını da verip. Kaka, Oğlum. men var oğlanlar bilen oynamak gidecek. Bolýarmy akşam gelip? Bolya oğlum. Hani tağamansa. Bor kaka. Kaka. Men neme? Oğlanlar ile igrat çekerdin. Be. Şu yaştan tamam var igrat çek. Olma yok. Ay kayvatsık da yok kaka. Bolya var. Katı giza alma. Bolýar. Kaka. Neme? Akçılere gitti verin. Benim oğlanlar bilen oturmana gideyim mi kakasın? Ne misin var sen ullokan olan cigilen gitti deyip daşardan tep görmedim sen. Ya oğlanlar doğulanın rahat badiydiler benim oturacak kolumda aşağılar ular ne yana olsun. Oğlum bunda hatta iyisin yok sen. Ertirmen gelme kömekçi ol bir işe başlayan sen. Var oyun işlerine. Kaka ulu bulmak anta değerleken. Ulu olmak sünnanam kıyın eken kaka. Dostum bilen oynamak seviyordum. Durmuş şol şağalık oyunum olsa değil. Yadan baktım oynayacak değil diye. Körpü. O kaka. Ne? Sarmasın o kakayı. İş bolýar kaka. Men otlaýardym kaka ýöne. Ben varaya otayda çıkarlan eşikler yerine de adet kırmaşın otlu taneden. Körpü uğrantın bıradarak. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
moves so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got I don't wanna tie you up now. I don't wanna. Pala may dum cholai termai. Bu da TikTok da mal satya da mai. Nyat wal da ular. Pala may pera Olmanan sen beni bekleyen ol diyenin ulan hiç kıymetmen oyan ok Telva lak may. Urul öldürüyorlar seni. Oldular akbar kelin tek. Balam sandan aydım ayt. Benim aydım Trek kelpap. Benim aydım aydım ayt. yok oldu. Benim aydım ayt. Aydım ayt. Aynen O trek yuan ring. Ting toplumda aydım çoğamı sen aydım ayt. Men başka men doğut aydım ayt yani. Men nara men altmış basan nara aydım ayt. Men klasaşlarım bilýän men yanımda oturjak bolup bara bize çekýärler. Ya kuwelmesene kuwelmez mowlan. Öyle ma sen Aydım ayt alay uğraday. Dayla ulile diplara samdan aydım ýagtyrlar ha. Ey canım nime sene men bar men bir köp geçýär ne normallar da etmez bilmeýän bir taýyn bir aýdym alyp saňa ýagaýma sen normal aýdym aýdyp bolmaýar Yine söýdýär Allah. kelpa sen ýuwul sen de normal olo men aýtýan aýdymlar bolmaýar nime Böyle yama akşam aýdym ma ýa aýtdyň sen ana bamba tampa bir bamba Olsun. men özüm sana paddeş etjek sen ýanynda özüm aýdyp göreyim şonda Toy öder. Toyadym soňaň sen soňlara indi bilýän diňe soňlara Aynoda uçuyor onda. Borjym bar git bunu näşde ýazaňyz ötedi erkek gel oýnam aýdym bit hemme toýlar soňaň hemme toýlar öňüň soňaň halta alamakçy Olsun. Ana söýüncüm bererdiň men taýyn edin 50 kalpa bakmadan bolýar. Bolýar bar ýok bol olmadyň ki Nem olyan men bilen o hiç kim ritmo giren o It's gone on and on and on Hangel panzer nu come on Elmadam bambadam Dadang dana bambadam İşte öýde bambadam Siz bilen toyda bambadam Bambadam badam badam Bambadam badam badam Bambadam badam badam Elmadam bambadam Dadangdan bambadam İşte öýde bambadam Siz bilen toyda bambadam Mandili bambadam, çillik muni bambadam, dinlen dolu bambadam, bambadam badam badam. Bir ayağın çukurda büyüdüp görme enecan, sende de bir günah yok, belan körü gıydığında, ıhımıl. Nä delin, gep purrundan da dalin, men diyeceğimi dedim, ılgap barıp aydalin, ıhımıl. Mayda jetsin 2 günden ödödüme gülüp duran vallam men. Komya delaňyz kümeçüklem. Bugün palaw pişiresim belli. Abet pişirdim men mene. Palaw men pasiýany abet ýemeni gowaryan agşama. Agyr bolýar her kimin nähinek pişirşi bolýar. Men şu hilli pişirýän kümeçüklem başlaýyn biraz borka. Agy sidem gat gep çygyr Allah can men sizi ýalak gep çygörmedim de bir anketa geçirdim bolýan goýu 100 92-93 vardyr şu gepe garaşyp bilýäňizmi gelsin Razborka gelsin diýişip goýu ýaman gepçi däsiz barly kömeçüklem sizin göwnüňizi ýykjagma depedäki dagy ýykaryn Kümem inni men tanamayan yok. Adacık men tanayansınız. Men kän aňsat adama canım düşmez. İşimem olman men öz uğruma gedip börönce çağa. Ýöne göwnüme ýaramayan hereketler, göwnüme ýaramayan adamlar bolsa da gön çekinmen aýdyp bilýän çağa men. Şu bahar bir hilek içim almady dagy kümem. Aslında maňa hiç da adam etmedi. Başından başladan men düşünýän. Ýöne wadyra bir hile gürlüşi zady maňa nipriyatny gelýär. Gıygyryp gulawymyň perdesini ýaryp gelýär. Ses bu ejesi pahyram alyp oňa özüne emel etýär. Şoň adam gaharym melýär.
Yoksa maňa bildirýän zat ýok. Kümem men oň bilen gidişjek aladamym ýok. Maňa diýär, men arkamdan galjak bolýan diýip kümem. Men on oy gülkümem tutýar. Borla Baharjan ejeň diýişini oňart kümem. Diýiş wajyp zat. Öýdüp ba götüňe jinsi giýip badra apaty diýip aýdym tans etmek bilen bolanok bu zatlar. Şo daýdan diýişini oňartýan çaň saňa pakoý berjekkä Bahar. 10 san çağa dogurupdyr, sizi dünýäge getiripdir ejeňiz, 10 ýyňydan azazdan pul toplaýaňyz we gidip ejeňide proses diýiş etdirýäňiz. Aýy pahyrjyň bir ýaşam bir çene barypdyr, naharrat bir iýenne doýa iýsinä, pahyr birazajyk komfort alany bolsunna. Meňine enem pahyr geçen ýyl aradan aýryldy. Näçe 86-85 ýaşynda göýhünji ýaljak proses diýiş bardygyz. Indi tüýeleme garrylanmadan özlerine seretdiýär. Aýaljak bolp sen ejeňi o köpüň içine çykarjak bolsaň birazajyk bir iýlegine meňdeş edip çykarajan ol. Yeni häzir maňa 50 IQ-ňyz bilen ýaşly daýza bilen işiň bolmasyn özüň garraňda näme boljagyny bilýämiň diýip gürlemän kümem. Men garramda näme boljagyny men özüm pikir edip bilýän. Men 85 ýaşymdadan proses dyrnakly daýza bolaryn kümem. Siz on arryňyzy gynamaň, her kimiň ýaşaýşy başgaça, men oňa düşünýän. Ýöne öýde we mehribanlar diýip o çyňsap ataýrýalak bolup gyýgyr we ýalňyş maslahatlar berip halky zäherlejek bolsaň, iň bolmanda ejeň normal edip çykardak. Men aşyma tudaý saklasyn ejemiň bir ýer agyrýar diýse özüme alman derrew şoňa pul ödüp özüňi bejer sanatoriýa git, o net bu net diýip bilýämiň. Men bu zatlary diýýän ýalňyşam düşünmäň. Druja, aslında doğru aýtýan, ol aýtma, bul aýtma biri çykyp aýtsyna kümem, o daşyndan gepin edeniňden iň bolmany açaçan ýüzüne aýtmak gowy dämay. Sizden mesela men bir dadym bolsa patladyp ýazýaňyza, femirep finjerenni işip. Borla Bahargül menden gün gatty görmek kümem ýüpýüp. Geleliň öýle gitsema. Şu Bahardan soň ýene bir erkegi ýigrenýän. Ana şol hakyky şagal. Druzya, kimligini bilýänsiňiz, gyýgyryp özleriçe kino düşüren bolýarlar, adetler bilýämiň, o az bütçeli kinolar. Şo taýda bir erkek we saçy kelimtirek, gappara gözüni döberdi. Çingiz Hanyň dölülügi bildirip durda, boýnuna monjuk asyp goýup şonu hiç içim almady da Druzya. Bir halamadym da şonu aslında maňa hiç adam eden okon, bir adam bir sulhun alan oga, şon ýalak tipdäki erkeklerden gaçyn kümem. Şagal ýalak bolup wapşe halamokda, oňam diýişigedik. Way borla men şu diýişli tema girmäýin. Düşündiňizmi kümem, men diýjek zadyma dogry düşüniň. Näme diýär kümem? Düşünene siňek saz, düşünmeýäne deprek tutar az diýär. Şoň üçin kümüjüklem çera-çuro özüňizden gidip zat etmeňize gerek ýok bilýämiň. Uruşsaňam şoňam bir medeniýet kulturasy bar kümem. Kümül ýaşky olan bugünkü temamyň soňuna geldik. Näme diýän öňümizdäki hepden 3-nji 4-nji günü doktor ýagny ýollaşym İstanbul Nişantaşyndaky klinikimizde bolýar. Gruppa açdym, ýene sany aýmalja boş ýerler galdy, 10-12 sany. Kimler randewu almak isleýän bolsa, men bilen habarlaşyp bilersiňiz kümem. Men ýene bir sapar aýtýan, gidip merdiwan alty ýerlerde ýüzüňize işlem etdirseňiz sizi tutup uraryn kümem. Ardan deyip doktor olmayan kişilere yüzüňizi elleseňiz ýene tutup uraryn kümem. Pytdyňyza deperni ýatyryp. Sebäp diýseň ardandadyň ardysy ýokdur. Baha belli, piyasa belli. Öpdüm hemmäňizi, paka.